Matematika tapamyň bu sanda, ýagny SAT, ÖSYL halkara sınavlarynda gelýän matematika soralar edip çal çözüp bolýar. Ýani aňsatly sorular şolar üstünde durup geçer. Şu taýda ýani derejeli sanlar diýişik soru hemmesiniň aşaglary meňdeş. Derejeler durulduruly. Şonda näme diýär? Iň kiçikini alýar, ýagny 2-niň 25 derejesi. Şoňa bir san berýär. Şonu deňdir 2-niň 10-njy derejesini edip alýar. Şu derejedäkiniň iň pes bir sanyny alýar. 2 0 bolup biler ýa-da 2 1 bolup biler, tapady ýok. Özüňiz aňsat bolar ýaly 2-niň 26-njy derejesiniň diýmek 2-niň 1-nji derejesi diýip alyp bilersiňiz. 25-den 26-a 1 atýar, bäde de 0-dan 1 artmaly. 2-niň 27-nji derejesini onda 2-niň 2-nji derejesi bolar. Çünkü yani 25, 27, 25, 27'nin olsan, 25, 2'nin olsan 27, ne olur 2'nin olsan 2. Şimdi gün yerine koyaymalı. 2'nin 25 derecesi, 2'nin 10 derecesi, başkaça bir, silendik sağında 10 derecesi bir. 2'nin 26 derecesi 2, 2'nin 27 derecesi 4, yani 2'nin 2. derecesi. 2'nin 26 derecesi 2, 2'nin 25 derecesi 1. 4'ten 2'ni ayırsak 2, 1 koşsak 3. 2'den 1 ayırsak 1. 3'ü 1'e bölsek 3. Yani cevabımız B. Şundan sorularda näme edýäs? Bärde de wagt ýetirmän göni ýerine goýup bilýäs, ýani A-nyň ýerine 1 goýýas, B-niň ýerine 2 goýýas, C-niň ýerine 3 goýup şu taýda ýerine goýup işleýäs. A-nyň ýerine 1 goýsak 1 köpürtmek B 2 2 bolar. Aýrýas C-miz 3 5 köpürtmek 3 15 bolar. Aýyrmak A-myz 1 C-miz 3 minus 3 bolar. Goşmak 5 köpürtmek B-miz 2 10 paýlanylan B aýyrmak C ýagny 2 aýyrmak 3 minus 1 bolar. Deňdir. Minus 15 plus 10 minus 5 bolar. 2'den 3 aýyrsak minus 1 minus 5 minus 1 minus 6. Minus 6 minus 1'e versem plus 6 bolar. Ya da 6 yani. Di A'nın yerine haýsyny goýanmyz, A'nın yerinde ne 1 goýanmyz aşagdakylardan haýsy 6 bolýar. 1 aýyrmak 5 minus 4 A däl. 5 aýyrmak 1 4 B de däl jogap. 1 goşmak 5 6 onda jogap C. A'nın yerine 1 goýýar minus 1 minus 5 minus 6 däl jogap. A'nın yerine 1 goýýar B 2 goýýas 2 kim 4 1 5 bu da däl jogap. Düşünýär sorularda näle işleýäňiz? Elbetde muny işläp bilersiňiz, ýöne wagt geçmek bilen köp wagtda esasat az wagtda näde işlemeli. Halkara sınavlar esassız barlayan adam şol. Yani şunýal zatlar x diýsek x'in kvadraty edendir 3249 bolar. Şimdi aşağıdaki sanlardan haýsy 49. Yani ilkinci nowatda yani 7'nin kvadraty 9 bolar. Onda 47 bolup biler, 57 bolup biler. Biram 63 bolup biler. Çünkü 3 3'üm 9. Onda 51 däl jogap 55'im däl. Şu üçünden biri. Şimdi biz bilýäs şu eger 50 goýan ýagdaýymyzda aňsatly üçin hasaplamak üçin kvadraty 50'nin kvadraty 5 ýaşym 25 yani. 2500. 50 goýan ýagdaýymyzda 2500. 2500'den 3249'dan kiçi. 60 goýan ýagdaýymyzda kvadraty deňdir 3600. 36 evet. 3249 3600'den kiçi. Onu 50 bilen 60 aralygynda bolmuş sanymyz. 63 bolmaz. 60'dan ýokary ýa 3600'dan ýokary bolup gidýär. 47'den bolmaz. 50'den kiçi 2500'den kiçi bolup gidýär. Ýa 3249 ýetenek jogabymyz 57 bolýar. Şu soruda näme edýäs? 16'yny şu dropçylyk bölmek diýmek näçe bölünmezde 2 bolýar? Onda şu deňdir 8 bolmaly. Şu 8 bolmasy üçin hem 10'ny näçe aýyrsak 8 bolar? 10'nyň elbetde 2'ni aýyrsak onu şul 2 bolmaly. Şunun 2 bolmasy üçin hem 4'ü näçe bölsek 2 bolar?
Yani 4 ayırmak 10 paylanan x'imiz denktir 2 olmalı. Yani 4'ü 2'ye bölsek 2 olur. Ne? 4'te neçe ayırsak 2 olur. Onda şunumuz 2 olmalı. Denktir 2. 12'yi neçe bölsek 2 olur. 6. Şurada cevabımız 6 olmalı bizden. Yanlış verdim ben. Onu doğru cevap E. Yani x'imiz denktir 6 olur. 12'nin 6'ya bölsek 2. Evet. Şimdi soruda näme diýär? K'myz 13 goşmak x, elimiz 17 ayırmak x bolsa, k köpeltmek elin maksimal bahasy näçedir? Sorularda 13 bilen 17'ni goşýas, 30 bolýar. 12'ye bölýäs, 15 bolýar. Çykan sanyň kvadratyny alýas. Denkdir 225. Şuňal sorular berilýän üçin men aldym şuňa meňdeş. Şu doğru cevabımız A. Yani san koyup işlersiniz yani köp vaktiniz alır. 1, 2, 3, 4 koyup haysını doğru olayanını işlep bilirsiniz. Ya da diferensiyeleme usulünü hem işlep bolar. Yani diferensiyeleme integral SAT'de yok. EMS'e gerek gel. 6. soru geçelim. Şöyle olsa bize t ayırmak x soruyor. Berde de gon yerine koyaymalı. X'in yerine şurada 0 koyalı. 0 koşmak 3, y'imiz 3 olur. Y'imiz 3 olsa 3 bilen 4 koşsak z'imiz 7 olur. Z'imiz 7 olsa 7 bilen 6 koşsak y'imiz t'imiz 13 olur. Eğer t'imiz 13 olsa x'imizden 0 diýip aldyk. 13'den 0 ayırsak doğru cevap 13. B. Şuňalyk zatda näle işleýär? Maksimal bahasyny tapmaly aguşmak benim. Şunu şey diýip işleýär. Yani 19 3'e bölýär. 6 bolýar. Yani 6'dan 7. 6'ny tegeleýin. 3 köpeltmek 6, 18. Bir galandy. Yani bundan aňarsy bize wajyp däl. 6'ny ýene 3'e bölýär. 2 bolýar. Keňisini tegeleýin. 2 köpeltmek 3 6. 6'dan 6'ny aýyrsak 0. Yani şu sar bilen bellänem 3'e bölünmede ýetlenir. Yani 2'ni bundan soňra 3'e bölüp bolanok, ýa 3'den kiçi. Kiçi bolýança şey edip bölýär. 6 bilen 2'ni goşsak 8. Demek A'mız 8. B näil tapýas? 19'y 5'e bölüp tapýas berde de. 19'y 5'e bölsek 3 bolar. 3 5 15. Ayırsak 4 galandy. 3'ü eýen 5'e bölüp bolanok, ýa 5'den kiçi. 3 olsa 3'e gönü B'nin yerine koyarız. Şurada 3 koyarız. Onda A koşmak B, 8 koşmak 3, denktir 11. Doğru cevap B. Berde çal çözmegem däle, berde misalyň işleniş usulyny öwretdik. Şu soruda näme bolýar? Yani 15 z'de näçe bölsek 5 z bolar. Şu tegelen yerim demek 15'i 3'e bölsek denktir 3 olur. Yani 15'i 3'e bölsek 5. Şimdi 5 ayırmak 6y denktir 3 olsa, 6y paylanan x denktir 3 olsa, 5'ten näçe ayırsak 3 olur? Demek şunumuz 2 olmalı. 6y paylanan x'imiz 2 olmalı. Onam atanaklaryny köpersek aşağına bir var. 2x'imiz 2x olur. Bir 6y köpersek 6y. Berde de denkdirin her iki tarafını 2'ye bölsek, yani ikiler gıysalar, x denkdir 6'yı 2'ye bölsek 3. X denkdir 3y. Yani C cevap. 9. soru. Şuňal misallar näde işlemeli? Berde de misal çal çözmek derli işleniş usuly. Yani çal çözmegem diýip biler. Şu 2x koşmak 1'i, berde de 2x koşmak 1 var. Şuň ýerine bir san goýýarys, ýa-da bir harf goýýarys. San däldi bir harf goýaly. Gel şunumuz A bolsun. Şunumuz A bolsun. Şonda bolanda biz ýöne kerak bir zat öwürleşýär. A kvadrat ayırmak 14a koşmak 49. Denkdir 0. Şonda bolanda ýöne kerak bir zat öwürleşýär. 49 näçe köpelip bilýäs? Şeýle dargataly.
Minus 7 minus 7. İkisini köpelsek plus 49. Bunun a'nın a dip targısak. Şöyle atanaklarını köpeldiğimizde şu a ortadan aksan gelmeli. Minus 7a minus 7a minus 14a. Onu demek bizim denlememiz a ayırmak 7 kvadratı yani a ayırmak 7 köpeltmek a ayırmak 7. O da kvadrat olur. No. Berden hem a ayırmak 7 no deysek a'mız dendir 7 olur. Onu başta a näme diye varlık 2x koşmak var dendir 7 diye varlık. 7 olsa 2x'imiz näçe olur? 6. 6'a 1 koşsak 7 sebebi 2x'imiz dendir 6. X'imiz näçe olur? 2 näçe köpelsek 6 3. Cevabımız B. Yerine koyup berde işlep bilirsiniz diye biraz vaktiniz almak mümkün. Şöyle a yerine koysanız işlep bilirsiniz. Yani size haysi usul amatlı olsa şonu işlem. Sağ olun, sağlıklı olsun.